Mana hurmatli do'stlar, telefon gerçi girdanandagi, yani hemishaki hemkarimiz Emirlay Semimidan ve naşidana hemnishin shirin do'stlarimiz Ulsuvali Anxuydan kelibdir mana. Hacı sahip Gulam Rasul'un inagası bolýar. Mustafa ağamız mana bular hem yaqin do'stlary. Hidayetullah Mavlani, Dr. Şükürlay Muradi, İbrahim Nazari, Zikrullah Niyazi, Subhatlay Kerimi, Ahmet Palvan. Ahmet Eleç. Mana bulam Bahar Yurti Kerim maşhur Kerim Palvan. Bu tarafam Hacı Allah Nazar o idi bugul diyor şolan mantıkalar Durdu Palvan Esetbay ve Habibullah Çopan mana şolaryň Bahar Yurtysy mana mantıkadam Anxuydan bu dostlarymyz gelen eken bir sapraşkanlyga. Hawa mana Emirlardan bir kagaz aýdyp berýärsin. Bizde salam bolsun dostlar hemmelerinize. Mana bizler bulgun 10-njy Hemelaýa çardasy penç. Aferin. Bulgun bizler mana Anxuyda meymanlarymyz baty. Görýärsiňizler Hacı Gulam Resul Haydari'nin injige Gulam Mustafa we hem diwalar bilen bulgun gelen ekenler mana Dowlatabad Faryaba. Börem mana kasam Marbut Qurayş. Bahar Yurti Agzy Gezele. Agzy Gezege mana bizler tafriye geldik jaýlaryňyz haly dost. Badam teşekkür. Hoş geldiniz dostlar. Hanabat yeniden inşallah şin şekil sağlıkta, hoşlukta günlerde görüşek bir Hudawan nasip etsin. Sağ ol. Getir hana. Esediler. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Duşanma. Yegen gele. Söýleň. Şeýle Agzy Gezel gelip tikseň agoýy 1000 goýun bak görmüniň her saýy süýtli burunç gelseň mihmanyň paýy meniň gözlerime ilim görünýär. Assalamu alaykum hormatly dostlar. Semimi Live sapasyny we Federasyony Ulsuvali Dowlatabad we Emirlay Semimiň hemkarlygy bilen bu sapalar ýylan dostlar. Her ýerde bolsaňyz janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Hususan musapirdaky dostlara aýratyn salamlarymyzy gönderiyoruz. Mana hormatly dostlar, bugün bir tafri sapraşkanlyk elbette maşhur we Aqoglan Gulam Hacı sahip Gulam Rasul'un inagasynyň sebebi bilen mana çendin hemnişin aziz dostlary we bizleriň aziz dostlarymyz gelipdir bu jaýa mana bu mantykany görýärsiňiz. Mantykaý Agzy Gezel Türkmenişin ýani Bahar Yurti şu kawmyň Qurayş kawmyň Bahar Yurti mantykasy. Mana görýärsiňiz Huydan çargany Ulsuvali Anxuydan näçe dostlarymyz jaýa gelen. Hoş bolduk. Bir tapriye çykdyk. Köp bir semimi, muhabbet, izzet, iffet, hurmat bilen sapraşkanlyk etdik, aýlandyk, gördük, hoş bolduk. We siz dostlarym näde bolsaňyz ýene-de şiň şekilde we şirin şekilde dostlar bilen oturmak turmaklygy sizler bilen hem arzu etýär. Ve siz dostlara da mana bularyň huzuruna, bularyň salamlaryny näde bolsaňyz takdim etýäs. Hoş sag bolunlar.